Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdyrys. Baqy tarap ýurdumyzdaqy täzelikler we habarlarly tanışdyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Şugun hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň sanly video argatnaş arkaly nowatdaky mejlisini geçirdi. Onda döwlet durmuşynyň möhüm meseleleri aralyp maslahatlaşyldy. Hemde resmi namalaryň bir näçetiniň taslamalyny garaly. Misir Kabinetinin ağaları biz şuun Misir Kabinetinin faali video artmış arkalı nowatdaky meclisine geçirýär. Meclis resmi namalyň taýýarlanan taslamalaryna serede söýlem kärim beýleki mesele aralyp maslahatlaşar. Hormat prezidentimiz sanly video aratnaş arkaly geçirilýän Ministrler Kabinetiniň meclisiniň gün tertibine geçip, ilki bilen Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Müşrikow söz berdi. Vice-premier hökümetiň şu ýylyň 4 sentýabryna bolan meclisiniň başlygyna 2020-nji we 2021-nji ýyllarda ýurdumyzyň durmuş ykdysady ösüşiniň çaklamasyny taýýarlamak barada berilen tapşyrygyň ýerine getirilişi barada hatabat berdi. Makroiqtisady görkezlere geçirilen seljermelere laýyklykda 2020-nji ýylda jemi içerki önüm 5,18 göterim artyp, şunda umumy jemde tenagat puwdagynyň paýynyň 27,11 göterim, owaga jogynyň 11,14 göterim, gurulşyk puwdagynyň 8,16 göterim, ulag we aratnaşyk ulgamynyň 11 göterim, tewdanyň 19,13 göterim we hyzmatlar ulgamynyň paýynyň 22,16 göterim meçere diň bolmagy meýleşdirilýär. Dünya iqtisadiyetindäki ýagdaýlar bilen baglykda maliýeleşdirmegiň ähli çeşmeleriniň asabyna iqtisadiýete goýulýan maýa goýumlarynyň meçeriniň şu ýylda jemi içerki önümiň 19,14 göterimine deň bolmagyna garaşylýar. Vice-premier döwlet başlarymyzyň şu ýylyň 15-nji maýyna kararına laýyklykda 2021-nji ýyl üçin döwlet büdjetiniň Türkmenistanyň durmuş ykdysadydan ösdürmegiň esasy ugurlarynyň hemde maýa goýum maksatnamasynyň desap taslamalarını işläp taýýarlamak boýunça geçirilen işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Resmi namalar milli liderimiziň ykdysat strategiýasyndan we tapşyryklarynyň hemde Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2019-njy 2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadydan ösdürmegiň maksatnamasynyň ugralanyp taýýarlandy. Şunu dünya iqtisadiýetindäki ýagdaýlara baglykda puwdoklaryň prezident maksatnamasynda 2021-nji ýyl üçin gözeňletilen häzir ösüş görkezleri olaryň hakyky mümkinçiliklerine we emele gelmegine garaşylýan hasaplamalara laýyklykda taýyklandy. Vice-premier gelecek ýyl üçin döwlet büdjetiniň taslamasy barada hatabat berip, çykdaji we girdeji böýleklerini gözeňletilen serişdeler barada habar berdi. 2021-nji ýylda maliýe serişdeleriniň uly meçeri bilim, saglyk goraş, durmuş üçinçiligi, ýaşaýyş jaý, jemaat hojalygy, döwlet hyzmatlary ulgamlaryny ösdürmäge gönükdirler. Şunun bilen birlikde maliýeleşdirmegiň ähli çeşmeleriniň asabyna ykdysadiýetiň öňümçilik we durmuş medeni ulgamlaryny maýa goýumlary gönükdirler. Hormat prezidentime de hatabat dinlep şeýle diýdi. Misir Kabinetiniň başlygyny olmasalar. Dünýäniň ykdysadyýet we maliýe meselleri boýunça esasy hünärmeniň çaklamalaryna görä ykdysady mawatda gelecek ýylyň şu ýyly çözümli bolmagyny garaşylýar. Şoňa görä da Müşrikow täze üçin döwlet büdjetiniň ähli meselelerini ýendirerek düýpli teretmeli bir şey iş tamamlanandan 2020-nji ýyl üçin döwlet büdjetiniň taslamasyny Türkmenistan meclisine de iýermeli. Türkmenistan prezidentiniň fermanyna laýyklykda gelecek ýylyň döwlet büdjetiniň esasy zähmet haklaryny, pensiýalary, talip haklaryny we döwlet kömek pullaryny ondan belekde köpeltmegi hem beýleki bir näse durmuş hem tölegularyň meşgullerini ýoklandyrmagy şeýlem her şäherde we etrapda maýyplara we meýete şeraýatda ýaşaýan guruluşyny dowam etmek üçin etýärleri hökmany gözeňde tutmaly. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Meredow gözükçüge diýen puwdoklaryny işleriň ýagdaýy hemde Türkmenistanyň ýetgat senagatyny ösdürmegiň 2030-njy ýyl içinde döwür üçin maksatnamasyny durmuşa geçirmek boýunça görülen şeýerler barada hatabat berdi. Döwlet başlarymyza Türkmenistanyň ýylatyna gaz bermegiň kadrlaryny hemde Türkmenistanyň kärhanalaryň we guramalaryň gazy peýdalanmagyň kadrlaryny kämilleşdirmek, olary döwrüň taraplaryna kybap getirmek boýunça alınıp bolýan işler barada hatabat berildi.
hususanna olarda iberleyen gady hataba almagyň, hataplaşyklary nagt we nagdal görnüşine geçirmegiň düzgünleri, taraplaryň hukuklary, borçlary we jogapkärçilik kesitlenildi. TV gady sarpejleriň hukukçylyk kadrlaryny bir zay etmekleri we hukukçylyk kadrlaryna alayk gelmeýän gaz geçirji ulgamlary öz başlyk çekmekleri, şeýlegem teknik taraplara alayk gelmeýän gaz gurallaryny ulanmaklarynyň öňüne almaga gönükdirilen çäreler gödüňde tutuldy. Hormatly prezidentime de hatap etdiňler, dünýäniň energetika döwletleriniň hatarına girýän ýurdumyzyň baý uglevodorod serişleriniň netijeli we erejeli ulanmagynyň Türkmenistanyň ykdysady strategiýasynyň esasy ugrlarynyň biridigini bellädi. Ýurdumyzyň senagat puwdugyny okgunly ösdürmek, özüçi üpçün etmek hemde halkymyzyň ykdysady durmuş şertlerini gowlandyrmakda gaz puwdugyna ähmiýetli orun berilýär. Döwlet başlarymyz mawy ýanyňyzyň çykarlayan möçerini ýygyderli artdyrmagyň, ýaşaýyş we jemaat hojuluk diskalaryny, tenagat kärhanalaryny gazlaşdyrmak meselelerini bir gödөгçülükde saklamagyň zerurdygyny aýtdy. Milli liderimiz ölümçük we durmuş ulgamlaryna döwrewap energiýa taşyýatlaýjy tehnologiýalary, şeýlekem TV gazyň tarap edilişini hataba alyş ulgamlaryny giňden ornaşdyrmak babatda vice-premiere birnäçe anyk görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Orad Gelliýew ýurdumyzyň wilayetlerine mögümlen obagçylyk işleriniň çäklerini buğday ekişiniň hemde paýta ýygynyň geçirilişi barada hatabat berdi. Bellenşýäli agrotehnika kadrlara laýyklykda ekişi geçirmek, şol sanyna obagçylyk tehnikalarynyn we enjamlarynyň bökdünçsiz işlemegini öňüm öndürjileri buğdaýyň ýokary ýylly tohumlary bilen üpçün etmek boýunça zerur çäreler görüldi. Paýta ýygmak, ýygynalan hasyly harmanlara eltmek boýunça işler gyzgylanyňy dowam edýär. Yetiştirilen paýta hasylyny kombaynlaryň kömegi bilen ýygnap almak üçin goçaryň ýapragyny düşürmek boýunça zerur işler geçirilýär. Şeýlekem vice-premier ýurdumyzyň garaşdyrlygynyň 29 ýyllyk bayramy münasibetli 28 sentýabrda halkara ahalteka atçylyk sport toplumyny we wilayatlerdäki atçylyk sport toplumlaryna geçiriljek bayramçyk at çapşyklarynyň maksatnamasy barada aýtdy. Hormatly prezidentime de hatap etdiňler, o wetenagat toplumynyň ykdysady kuwatyny artdyrmak, dokma tenagatyny gymmatly çiğ mal bilen üpçün etmek üçin ähmiýeti uly bolan paýta ýygyn mögümine geçirmegiň ähli meselelerini iýdigderli gödөгçülükde saklamagy tapşyrdy. Güýlük buğday ekşemi ýurdumyzyň daýhanlary üçin jogapkärli mögüm bolup durýar diýip döwlet başlarymyz vice-premiere bu babatda birnäçe anyk görkezmeler berdi. Ýurdumyzda geçirilýän atçylyk sport ýarşlary halkymyzyň bu ýurda diýip desurlaryny hasy ösdürmäge, milli boýsunjymyz bolan asyrlaryň dowamyna şöhrat gazanan ahalteke bedewleriniň tutuş dünýä tanalmagyna ýardym edýär diýip hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň garaşdyrlyk gününe başlanýan çäreleriň ýokary derejede gurulmagyny tapşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Durduliýew göni video aragatnaşykda Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplagynyň şanly 25 ýylyk münasibetli ulanmaga berilmegi meýilleşdirilen öňümçülük we durmuş maksatly diskalarda alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. Şeýlekem döwlet başlarymyzyň olal beren tapşyrygyna laýyklykda Türkmenistanyň beýtaraplagynyň 25 ýylyk münasibetli geçirilmegi meýilleşdirilen çäreler barada aýdyldy. Hormatly prezidentime de hatap etdiňler, vice-premiere ähli deskalaryň ilkinji nowatda ýöňde boljak şanly sene hemişelik beýtaraplygymyzyň 25 ýylyk münasibetli bina edilýän deskalardaky guruluşlaryň barşyna we hirine bir gödөгçülük etmegi tapşyrdy. Döwlet başlarymyz bu ýurda alınıp bolýan işleriň möhümdigine öňe çekip, şol deskalardaky guruluşyk we bedek işleriniň bellenlen möhletlerde takyk tamamlanmak üçin zerur çäreleri görmegi talap etdi. Bellenşýäli milli ykdysadyetimiň ähli puwdoklaryny tenagatlaşdyrmaga tarap puwta ugralan Türkmenistan ýokary hilli, bäsleşik okuyuply ölümler bilen içerki waglaryň isleglerini üpçün etmäge gönükdirilen ýarymyzyň guruluşyk tenagatynyň kuwatlyklaryny iýdigderli artdyrmaga aýratyn möhüm ähmiýet berýär. Şonuň bilen baglykda hormatly prezidentimiz Balkan wilayatyna bazalt inçe temininden mineral pamukdan fiske ýyllyk saklaýjy materiallary öndürýän kärhanany gurmak hakyndaky karary gol çekdi. Döwlet başlarymyz resminamany elektron resminama dolanşyk arkaly vice-premiere iýerip, meýilleşdirilen işleri degişli derejede ýerine getirmek boýunça birnäçe anyk tapşyryklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Üwedew Türkmen aragatnaşyk agentliginiň işini kämilleşdirmek we teknik taýdan döwrewaplaşdyrmak boýunça görülýän çäreler barada hatabat berdi. Vice-premier milli liderimiz tarapyndan başlanan Türkmenistanda 2019-2025 ýyllarda tanly ykdysadyty ösdürmegiň konsepsiýasynda kesýitlenen wezipeleriň çözülüşi barada ýygdyrly esasy amala aşyrylýan işler barada aýtdy.
Pudoklaryň dizimleri toplumlaryň döwre baprastyrmagyň hemde diversifikasiýa bilen ösdürmegiň iň öňdebarjy enjamlary hemde täsirli tehnologiýalary ulanmagyň netijesinde ýurdumyzda ara gatnaşygyň tanly tele we radio gepleşikleriň ýaýlangylan ulgamy üstünlikli hereket edýär. Elektron resminame duran şoğulgamy ornaşdyrylýar. Telefon beketlerinin öten ulgamy giňerimli internete birikmek we maglumatlary geçirmek üçin ýokary teýelikli ýaýlymlary üçin edýär. Akçam ara gatnaşygyň altyn asyry milli operatorynyň müşteriler ulgamy barha artýar. Hormat prezidentime de hatap etdiňler. Häzirki wagtda ýurdumyzda halk hojalygynyň ähli pudoklaryny tanyl ulgamy geçirmek, ýönümçüge almy işläp taýýarlamalary ornaşdyrmak boýunça maksatnamalaryň işleriň alınıp barýanyny, munyň bolsa pudoklaryň işini döwrüň taraplaryna laýyk döwre baprastyrmakda aýratyn ähmiýeti iýdigini belledi. Türkmen ara gatnaşyk agentligi tanyl ulgamyň ösdürmegini ilerletmek we intellektual ulgamlaryň işini üpsün etmek boýunça möhüm geziýany ýerine getirýär. Şol sanna milli tor giňişligini, internet hyzmatlarynyň gerimini giňeltmek babatda işi üpsün edýär. Döwlet başlarymyz taýýar çözgütleri diňe daşary ýurtlardan almagy däl, eýsem öz ýurdumyzdaky almy tehnologiýa mümkinçiliklerine esaslanan sanyl nusgany kemale getirmekden ugralyp, öňdebarjy tejribäni we öz işleri beslenen işleri mundan meýlekde öwrenmegiň hemde özleşdirmegiň zerurdygyny aýtdy. Hormat prezidentimiz döredilen şertlerden we mümkinçiliklerden netijeli peýdalanyp, degişli işleri iýdigderli amala aşyrmagyň wajypdygyny belledi. Hemde vice-premier bu babatda anyk tapşyryklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Gylejew Döwlet Taryh Çymal birjasyny paýdaly jemgyýetine öwürmek boýunça geçirilen işler barada atabat berdi. Hormat prezidentimiň garamagyna Döwlet Taryh Çymal birjasynyň işini kämilleşdirmegiň 2020-2025 ýyllar üçin strategiýasyny durmuşa geçirmek maksady bilen onuň guramaçylyk hukuk görnüşini üýtgetmek hemde açyk görnüşli paýdaly jemgyýetine öwürmek baradaky teklip edilendi. Birjanyň işiniň ýurdumyzda öndürilen önümleri daşary ýurtlara ýerlemekden ibaratdan nazar alyp, paýdarlar höküminde eksportdan ýetlenilen önümleri öndürýän kärhanalaryň paýly gatnaşmagy hemde paýnamalaryň belli bir bölegini Aşgabat Gazna birjasynyň üstü bilen Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeşler birleşmesiniň agdalary bolan husus taraplara ýerlemek teklip edilýär. Şunun bilen baglykda gyzyklanma bildirýän idaralaryň we kärhanalaryň sany we döwlet başlarymyzyň garamagyna götürilendi. Hormat prezidentime de hatap etdiňler. Ýurdumyzyň halk hojalyk toplumynyň hemme pudoklaryny gurşap alýan, ýurdumyzda 2020-2025 ýyllarda durmuş ykdysadydan ösdürmegiň maksatnamasyny ýerine getirmekde Döwlet Taryh Çymal birjasynyň işine ähmiýetli orun berilýänini aýtdy. Birjanyň işiniň netijeligini ýokarlandyrmak üçin bazarın täze şertlerine birja sewdalarynyň esasyny emele getirýän bir näçe gurlar boýunça işleri işleşdirmek zerurdyr. Dünya tejribesinden ugralyp birjanyň işine sanyl ulgamy ornaşdyrmagyň depkini çaltlandyrmak möhüm talap bolup durýar. Hormat prezidentime de Döwlet Taryh Çymal birjasyny paýdaly jemgyýetine öwürmek baradaky meselelerini çekip, dünya tejribesinde Taryh Çymal birjalarynyň guramaçylyk hukuk görnüşiniň esasy paýdaly jemgyýetleri görnüşine düňe belledi. Döwlet başlarymyz bir urdaky işi dowam etmegi tapşyryp, gözüň tutulan çäreleriň üstünlikli ýerine getirilmegi netijesinde birjada baglaşylan gelişikleriň dolanşygynyň hemde onuň girdijileriniň epesi artdyrylmagyny gazanmagy başarçakdygyny aýtdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Mehmedowa öňde boljak çäreleriň we medeni durmuş maksatly binalary açyp ulanmagy bermegiň tertibi barada hatabat berdi. Şeýlekem vice-premier ýurdumynyň garaşdyrlygynyň 29 ýyllygy hemişelik bir taraplamydan şanly 25 ýyl münasibetli geçirilmegi gözüň tutulýan halkara medeni çäreler barada hatabat berdi. Şunun bilen baglykda döwlet başlarymyzyň daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen netijeli medeni gatnaşyklary hassa ösdürmek baradaky tapşyryklaryny ýerine getirmek boýunça görülýän çäreler barada aýdyldy. Hormat prezidentime de hatap etdiňler. Ýurdumyzyň baş bayramy hemde Türkmenistanyň hemişelik bir taraplyk derejesine eýe bolmagynyň şanly 25 ýyl münasibetli gözüň tutulýan medeni çäreleriň umumyň täze taryhy döwrüň dürüjlük ruhuny özüne jemleýän ähli çäreleriň döwrewap kämilleşdirilýän milli dep desturlarymyzyň esasynda ýokary derejede gurulmagyny tapşyrdy. Döwlet başlarymyz ansanperwer hyzmatdaşlygyň medeni we dürüjlük alşmalarynyň ähmiýeti barada aýtmak bilen degişli urda däwe urulan ara gatnaşyklary giňeltmek boýunça işleri dowam etmegi, bu maksat bilen öňdebarjy sany tehnologiýalary işin ulanmagy üpsün etmek babatda vice-premier degişli görkezmeler berdi. Çünki bu urdaky hyzmatdaşlyk ýurtlarymyzyň we halklarymyzyň arasyndaky dostluk gatnaşyklary berkitmegiň möhüm şert bolup durýar.
Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Agam Radov ýurdumyzyň ýokary okuw mekdeplerine almy öňümçük merkezleriniň ulgamyny giňeltmek boýunça alınıp balyan işler barada hatabat berdi. Hormatly prezidentimiziň paratatly baştonlugyna, milli ykdysadiyetimiziň toplumlaryň ýöňdebarjy gazanlanlaryň esasyna üstürilýänligi bellenildi. Şonuň bilen baglanykda ýetaty halkara guramalary we dünýäniň dürli ýurtlary bilen alam bilim we innowasion tehnologiýalar ulgamyny hyzmatdaşlygy ýygyderli ösdürmäge uly üns berilýär. Milli liderimiziň başyna başlan strategik maksatnamalarynyň we düýpli özgertmeleriniň çäklerini hemde Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2019-2025 ýyllarda durmuş ykdysat taýdan ösdürmegiň maksatnamasynda kesgitlenen wezifelere laýyklykda ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleriniň almy öňümçük merkezleriniň ulgamyny giňeltmek boýunça çäreler görülýär. Vice-premier almy barlygy institutlarynyň ýokary okuw mekdepleri bilen aragatnaşygyny pogtalandyrmak hemde ykdysadiýetiň ýetaty pugdaklarynyň möhüm meselelerini çözmäge gönükdirilen işleri toplumlaryň alyp barmak boýunça ýöňde goýulan wezifelere laýyklykda ýokary okuw mekdepleriniň ýanyna almy öňümçük merkezleriniň ulgamyny giňeltmegiň meýilleşdirilýändigini habar berdi. Magtumuladynaky Türkmen Döwlet Uniwersitetine tebigy we takyk ilmleri boýunça almy barlygy merkezini hemde Türkmenistanyň Injiner Tehnik we Ulug Kommunikasiýalary institutyna ulug logistika almy merkezini döretmek gözeňde tutilýär. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, okunly ösýän Türkmenistanyň häzirki wagtda halkara ykdysady, medeni we tehnik giňişige işin goşulýanlygyny hemde durmuşyň ähli ulgamyna innovasiýalar çekmegiň işin tarapdary bolanlygyny we şeýle bolmagyny galýanlygyny bellädi. Milli liderimiz ýurdumyzyň ilmini hemme taraplaryň ösdürmegiň we ykdysadyýetiň ähli pugdaklaryna geçirilýän almy barlyklaryň netijelerini ýokarlandyrmagyň ören wajypdygyny belläp, vice-premier almy barlyk idaralarynyň we ýokary okuw mekdepleriniň kuwatyndan netijeli peýdalanmak, almy işi höwetlendirmek we giň gözetimli ýaş alymlary taýýarlamak boýunça möhüm çäreleri görmegi taşyrdy. Döwlet başçylygynda ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleriniň ikisine almy öňümçük merkezlerini döretmek boýunça hüdürlüğünün taslamanyň üstünde işlemegiň zerurdygyny aýdyp, almy işiň has möhüm orlaryny içgin seljermegiň we almy barlyklaryň netijelerini çaltlyk bilen öňümçüge ornaşdyrmagyň wajypdygyna üns çekdi. Şonuň bilen baglykda hormatly prezidentime de vice-premier degişli görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Daşary işler ministri Meredov hadar deňiz sebitine Türkmenistanyň halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmek boýunça alınıp balyan işler barada hatabat berdi. Şonuň bilen baglykda milli liderimiziň hadaryaky döwletleri bilen köpügürli netijeli gatnaşyklary pogtalandyrmak boýunça alyp barýan giňerimli işiniň ähmiýeti bellenildi. Häzirki wagtda ýurdumyz hadarda netijeli hyzmatdaşlygy mundan meýlekde ösdürmek boýunça ýygyderli ädimler edýär. Hormatly prezidentimiziň öňde goýan wezipelerini we beren tawşyklaryny ýerine ýetirmek maksady bilen uzak möhletleýän maksatnamalary taýýarlanýar. Bu babatda toplumlaryň resmi namanyň Türkmenistanyň milli deňiz strategiýasynyň taslamasyny işläp taýýarlamaga aýratyn ähmiýet berilýär. Onuň gutornukly taslamasyny taýýarlamak üçin ýörüýte pugdagary iş toparyny döretmek teklip edilýär. Hadaryaky ýurtlary bilen şertnamalaryň hukuk biniýatyny ösdürmegi möhüm mesele bolup durýar. Hormatly prezidentimiziň 2007-nji ýylda Tehranda, 2010-njy ýylda Bakuda hemde 2014-nji ýylda Astrahanda beýan eden başlangyçlaryň esasyna hadarda dürli gullar boýunça ýödary gatnaşyklar babatyna möhüm beş taraply resmi namlar kabul edildi. Milli liderimiziň 2018-nji ýylda Aktaw şäherine geçirilen 5-nji Hadar sammitine öňe süren tekliplerinden ugralanyp, Hadar deňizinde almy barlyklary hemde gözlük halat ediş işlerini geçirmek ulgamyny hyzmatdaşlyk hakyndaky hökümetara alaşyklarynyň taslamalary boýunça degişli işler alınıp barylýar. Şeýle hem Hadar deňizinde biolog serişleriň bir kanun aglanmagyna garşy görüşmek we Hadarda ýüzüşiň howpsuzlygyny üpsün etmek boýunça tesbirnamalaryň taslamalary taýýarlandy. Mundan başga Türkmenistanyň degişli döwlet idaralary bilen birlikde täze Hadar ekologiýa maksatnamasynyň konsepsiýasynyň meýilnamasy taýýarlandy. Bu resmi nama Hadaryaky döwletlerini öwrenmek we geljekde birlikde seretmek üçin berildi. Aýdylanlary nazara alyp, beş taraplyň hyzmatdaşlyk gurallarynyň işini işlemleşdirmek maksady bilen şu ýylyň sentyabr-oktyabr aýlaryna Hadaryaky döwletleri bilen video aragatnaşyk arkaly duşuklary we maslahatlaşmalary guramak teklip edilýär. Şeýlekem hormatly prezidentimiziň Türkmenistanyna 6-njy Hadar sammitini we 1-nji Hadar ykdysady forumuny geçirmek baradaky başlangyçlarynyň Hadaryaky döwletleriniň dol gollugyna münasip bolanlygy bellenildi. 1-nji Hadar ykdysady forumy geçen ýylyň awgust aýyna Abada milli syýahatçylyk dolugyna geçirilip, halkara ähmiýetli möhüm waka öwrüldi.
6-njy Hadar sammitine aqçan taýýarlyk görmek maksady bilen Hadar deňdi institutuny utgoşdurjy merkezden döredilmegi we şonuň bilen baglykda Türkmenistanyň Hadar deňdiniň meselleri boýunça Pudogary toparynyň mejlisini 10 sentýabrda geçirmek teklip edilýär. Hormat prezidentime de hatap etdiňler. Hadarda netijeli hyzmatdaşlygy ösdürmegiň bitarap Türkmenistanyň hoşnýetli goňşulyk we açyk kaplar ýörelgelerine esaslanýan daşar siýasat strategiýasynyň ileri turýan ugurlarynyň biridigini bellädi. Yurdumyzda parakatçylyk, dostlyk we alalyşykluk deňzi hökümine gojaman Hadaryň derejesini puturandyrmaga talamly goşant goşup, ýödary beýikli uzak möhletli hyzmatdaşlygyň ygtybarly binýadyny döretmäge gönükdirilen köp taraply gepleşikleriň iýişeňleşdirilmegi ugruna çykyş edýär. Döwlet başlarymyz Hadar tewtiniň ulewdaro serişleriniň uly tebi gorlaryna eýedigini, iklim derejesindäki ulug üssaşyr merkez halkara sewdany giňeltmek üçin geljeguli giňişlik bolup durýanyny bellädi. Şonuň bilen birlikde Hadar deňdi öýüz bolşy haýwanat we ösümlik dünýäsi bolan täsin ekologiýa ulgamydyr. Munyň özi almy barlyklar we ekologiýa ulgamyna hyzmatdaşygyň ýaşyl diplomatiýany ýola goýmagyň wajyplygyny şertlendirýär. Şonuň bilen birlikde Hadar deňdiniň gözel tebigaty, baý taryhy we medeniýeti oňa iň meşhur fiýagatçylyk ugurlarynyň biri bolmagy mümkinçilik berýär. Şoňa görä Hadar tewtiniň ykdysady ösüşini we beýasajygy okyplygyny üpçün etmäge, onuň dünýä hojulyk gatnaşyklarynyň häzirki zaman ulgamyna üstünlikli goşuşmagyna hemde deňiz ýaka ýurtlarynyň däp bolan medeni ansan-terror gatnaşyklaryny puturandyrmaga gönükdirilen hyzmatdaşlygyň wajyp meselelerini çözmäge üns bermek zerurdur diýip hormatly prezidentimiz bellädi. Döwlet başlarymyz beýan edilen teklipleri makullap, vice-premieri bu ugurda işleri iýdigdirli dowam etmegi tapşyrdy. Soňra mejlisiň başlygy Mämmedow Türkmenistanyň halk maslahatynyň nowatdaky mejlisine görülen taýýarlyk barada maglumat berdi. Häzirki wagtda bu ähmetli fiýat şäräni şunyň taraplaryna laýyklykda hemde ýokary guramaçlyk derejesine geçirmek maksady bilen ýurdumyzyň parlamenti tarapyndan ministrlikler, pudoklaryň durmuş idaralary hemde häkimlikler bilen birlikde degişi işler alınıp barlýar. Bu gedeki taryhy ähmetli maslahatda kabul ediljek kararlar ata-baba döwletlik ýörelgelerini täze derejelere galdyrap, milli liderimiň geljek nesillere binýady berk tutulan demokratik, hukuk we dünýägi döwletiň meýkan binýadyny berkitmek boýunça netijeli başlangyçlaryny amala aşyrmakda mühim ädimleriň birine urlar. Şeýlekem öňde boljak halk maslahatynyň guramaçylyk meselleri, onuň düzümine jemgyýetçilik wekillerini saýlamagyň netijeleri, şonuň ýaly Türkmenistanyň mukaddes garaşdyrlygynyň 29 ýyllyk münasibetli ýurdumyzyň dürli ulgamlaryna has tapawutlanyp zähmet çekýän raýatlarymyza döwlet ýylaklaryny gowşurmak boýunça çäreleri taýýarlyk görülüşi barada aýdyldy. Hormatly prezidentime de halk maslahatynyň nowatdaky mejlisini ýokary derejede guramak boýunça meýilleşdirilen işleri talaba laýyk geçirmegiň möhümdigini bellädi. Halk wekiliýetleriniň ýerlerde hemde habar beriş serişlerini, umumilli forumyň hemde onu kabul ediljek çözgütleriň, odaly bilen konstitusiýon kanunynyň syýasy, jemgyýetçilik we taryhy ähmetini düşündirmegi möhümdir diýip döwlet başlygy aýtdy. Beýçäre garaşsyz watanymyz, mehriban halkymyz üçin taryhy waka urulyp, döwlet durmuş ulgamyna demokratik kadrlaryň davrlanmagyny aňladýar. Hormatly prezidentime de berkarar watanymyzyň gülläp esmegine münasip goşantlaryny goşan iýleşlerimizi tiýleglemek münasibetli geçiriljek davralaryň ähmeti barada aýdyp, olary degişli derejede geçirmek barada görkezmeler berdi. Döwlet başlarymyz ministrler kabinetiniň mejlisine gatnaşyra gildenip, halk maslahatynyň mejlisini guramak boýunça işlere dahilli bolan ähli düzümleriň taýdaşly işlemeginiň möhümdigini aýtdy. Umumilli forumy degişli derejede kesgitlenen talaplaryň hemde ýurdumyzda hereket edýän kanunlaryň birja edilmegi esasyna geçirilmeliler. Hormatly prezidentimiz vice-premierleri gözüçi edýän gonlarynyň ugurlaryna laýyklykda anyk görkezmeler berip, öňde boljak halk maslahatyna taýýarlyk görmek bilen bagly meseleleri bir gözükçilikde taklamagy tapşyrdy. Soňra ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary, Döwlet Topçulyk Keňeşiniň sekretary Amanow ýaraglyk güýçleriň idaralarynyň işini kämilleşdirmek boýunça görülen çäreler Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň 29 ýyllyk münasibetli harby ýörüşi taýýarlyk görülüşiniň barşy, şeýlekem çağırış boýunça harby gullugy geçýän harby gullukçylary Türkmenistanyň ýaraglyk güýçlerinden, beýleki goşunlaryndan we harby idaralaryndan boşatmak hemde ýurdumyzyň raýatlaryny harby gullugy nowatdaky gedek çağırmak hakyndaky fermany we buýrugy ýerine ýetirmek boýunça alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Hormatly prezidentime de hatap etdiňler, Türkmenistanyň öýdbaşlyk döwlet hökümine mehriban watanymyzyň gorun şukybyny saklamaga, ýokary hünärli hünärmenler taýýarlamaga gönükdirilen toplumlaryň maksatnamany iýdigdirli durmuşa geçirýänini bellädi.
milli goşnamyň kuwaty, ýurdumyň paragatçylygynyň we howpsuzlygynyň beýikligine, halkymyň awadan durmuşyny goramaga hyzmat edýär. Bu bolsa betaraplyk hukuk derejesine dayanýan we diňe gorun şähetine eýe bolan harby doktrinada beýan edildi. Harby we hukuk goraýjy idaralaryň döwrewap teňkeler bilen üpçün edilişine, şahsy dödemiň töwüşüň taýýarlygynyň ýokary derejede saklanmagyna, harby gullukçylaryň hem de olaryň maşgala agdalarynyň durmuş taýdan üpçünçiligine uly üns berilmelidir diýip hormatly prezidentimiz bellädi. Hem de vice-premieri Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretaryna Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň nowatdaky senesim nasibetli harby ýürüýüşiň ýokary derejesini üpçün etmegi tapşyrdy. Fanly video aragatnaşyk arkaly geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisinde başga da birnäçe möhüm meseleler garaldy. Olar boýunça degişli sözgütleri kabul edip, hormatly prezidentimiz mejlis jemledi. Hormatly Ministrler Kabinetiniň agdalary biz şonuň bilen fanly video aragatnaşyk arkaly mejlisini geçirip oturýar. Meniň ähliňe berdi. Can saglygyny maşgala wadançylygyny bekar atamyň gulla soruna alyp barýan işlerini, ol üstünlükleri alyp edýär. Sağ olun. Şuwun Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow hem de Pakistan Islam Respublikasynyň prezidenti Arif Alviýanyň arasynda telefon arkaly söhbetleşik boldy. İki ýurdun başdanlary mähirli salamlaşyp, özara söhbetleşikde döwlet argatnaşyklarynyň ýagdaýyny we esasy urlaryny ara alyp maslahatlaşmaga dördülen mümkinçiligi kanagatlanma bildirdiler. Şol gatnaşyklar özara hormatlamak, din hukukluk ýolgölerini hem de ösüşe we rowaşlygy bolan islige satanlar. Hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow iki taraplaryň gatnaşyklaryň berkidilmegine uly goşundy hemde berýän ünsi üçin prezident Arif Alva Twitter'den hoşalyk bildirip, "Biziň döwletimizde hemde halklarymyzda asyrlaryň jümmüşiniň gödbaş alýan baý dostlyk we hyzmatdaşlyk diýipleriniň baglanşdyrýandygyny belledi." Telefon söhbetleşiginiň marşyna soňky ýyllarda dostlykly, önemli Türkmen-Pakistan gatnaşyklarynyň täze mazmuny eýe bolandygy, hem de taraplaryň uly kuwatynyň we özara bekwitli gatnaşyklary giňeltmäge taýýar bolmagy netijesinde ösdürilýändigini yksaldy. Munyň özi iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň esasy urlaryny we mümkinçiliklerini hem de häzirki dünýä meýillerine garaýyşlaryny özara düşünmek bilen şertlendirilýär. Şu wagtda pikir alışmalaryň dowamyny töwketdeşler siýasy urdu. Şol sany awraýly halkara guramalaryň çäklerini, hyzmatdaşlygyň ýokary derejesine kanagatlanma bildirdiler. Şunun bilen malykda milli liderimiz Pakistan hökümetini dünýä giňişçiligini, Türkmenistanyň başlangyçlaryny işçen gollaýanlygy üçin minnetdarlyk sözlerini beýan etdi. Şol başlangyçlar tutuş dünýäde parahatçylygy, howpsuzlygy we durnukly ösüşi üpçün etmäge gönükdirilendir. Şeýle-de sewda ykdysady ulgamda özara gatnaşyklaryň okkully hiýatety aýratyn bellenli. Bu orada energetik puwdagyna hyzmatdaşlyk, hususan Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan halkara gaz geçirjisiniň taslamasy strategik esasdy diýär. Häzir onuň Türkmen bölegindäki guruluşy gurnama işleri tamamlaýyş tapgara gadammasy. Ýakyny bolsa Türkmenistanyň we Awganistanyň arasynda goňşy ýurdun şäginde işleri çatlandyrmaga ýardym etjek. Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistanyň Awgan bölegini ýerleri saýlap almak boýunça özara düşünmek hakyny ähtnama gol çekildi. Şunun bilen malykda hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow Pakistanly ýerdeşiniň ýardym etmeginde we golluk bermeginde ýakyn wagtda Pakistanyň şägine de gaz geçirjiniň guruluşyny başlanjakdygyna umyt bildirdi. Bellenşiýaly bu iri taslamanyň üstünlikli durmuşy geçirmegi Sewitiň ykdysady taýdan ösmegine täze iter bermek bilen biziň döwletlerimizi hoşniýetli goňşulyk we hyzmatdaşlyk gatnaşyklary bilen hasam jewitleşdirip, parahatçylygyň we durnuklygyň möhüm şertini öwürler. Ulug aragatnaşyk düzümini ösdürmek, elektrik geçirji ulgamlary çekmek boýunça taglalaryň netijeli utgoşdurylmagy döwletara we sewit hyzmatdaşlygynyň esasy urlarynyň hataryny görkezildi. Häzir Türkmenistan we Pakistan iki taraplaryň sewdanyň görkezlerini artdyrmak, özara harit alş-şalşygyny diversifikasiýa ýol arkaly ösdürmek üçin ýeterli kuwata ýeter. Şunun bilen malykda sewda ykdysady gatnaşyklarynyň umumy ýagdaýyny hem de harit dolanşygynyň depkini bilelikde düýpli öwrenmegiň maksadalaýyk boljakdygy bellenli. Şunun hökümetara Türkmen-Pakistan topary öz işini görkezmelidir diýip, hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow ýakyn wagtda onlaýn görnüşini onuň nowatdaky mejlisini geçirmegi teklip etdi. Şeýle-de söhbetdeşler iki ýurdun arasyndaky däwe öwrülen insanperwer gatnaşyklaryň giňeldilme ugruna pikirlerini beýan etdiler.
olaryň halklaryny öňden gelýän ruhy medeni gatnaşyklar birleşdirýär. Şol gatnaşyklar döwletara hyzmatdaşlygyny hasam giňetmek üçin mäkem esas bolup durýar. Bu wagtda medeniyet hemde sunugat, ilim bilim we lukmançylyk ulgamlaryny ýetgiderli gatnaşyklar giňetmek üçin ul mümkinçilikler bar. Prezidentler Gurbanguly Berdimuhammedow hemde Arif Alvi töketdeşligiň ahyryna Türkmenistan hemde Pakistan Islam Respublikasynyň geljekde umumy bähfidiň hatirasyny ýakly uğurlarda netijeli gatnaşyklar putulandyrmagy we giňeltmäge özara istekleriniň bardygyny tasdiklap, birek-birege berkjan saglyk hemde jogapkärli döwlet işini üstünlükleri iki ýurduň dogunly halklaryny orta awadançylyk we rowaçlyk ardy etdiler. Üniversite Türkmenistan prezidentiniň gol çeken resminamasy bilen tanışadýas. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwründe ýurdumyzyň ykdysady kuwatyny hasam berkitmek, täze gurulşyk süreçleriniň görnüşini köpeltmek. Şeýlede Türkmenistanyň Senat we Gurulşyk Önümçiligi ministrliginiň 2020-2023 ýyllarda Senat hemde önümçilik desgalaryny gurmak hakynda Türkmenistanyň prezidentiniň 2020-nji ýylyň 20 fevralyny çykaran 1676-njy kararyny ýerine ýetirmek maksady bilen Türkmenistan prezidenti kararı gol çekdi. Resminama alaklykda Senat we Gurulşyk Önümçiligi ministrligine Balkan welaýatynyň Balkanawa şäheriniň Jebel şäherçesinde bazalt inçe süýüminden mineral pamykdan set we ýyllyk saklaýjy materiallar öndürýän kärhanany gurnama üçin enjamlar satyn almak. Ministrligiň Balkan Kän müdürliginiň diwar materiallaryny öndürýän önümhanasynyň binasyny düýple awatlamak hemde enjamlar gurnamak barada Italiýa Respublikasynyň Gamma Mekanika Spa kampaniýasy bilen şertnama baglaşmagy tiyar berildi. İşler 2020-nji ýylyň oktyabr aýynda başlamak we kärhanany 2021-nji ýylyň oktyabr aýyna ulanmagy dowlat taýýar edip tapşyrmak bellenildi. Häzir bolsa hormatly prezidentimiň Türkmenistanyň ykdysady üstünlükleriniň Türkmenistanyň garaşdyrlyk gününiň 29 ýyllyk bayramyna başlanan sergisine we sanly ykdysady ösüşiň möhüm uğratly ilmi amal maksadyna atnaşlary iweren gutlaw bilen tanışadýas. Hormatly sergiýe we maksady atnaşlar, edil watandaşlar. Türkmenistanyň ykdysady üstünlükleriniň Türkmenistanyň garaşdyrlyk gününiň 29 ýyllyk bayramyna başlanan sergisiniň we sanly ykdysady ösüşiň möhüm uğratly ilmi amal maksadynyň ödüşine başlamak bilen tüýsürekden gutlaýar. Türkmen döwletiniň baş bayramy bolan mukaddes garaşdyrmyň 29 ýyly münasibetli geçirilýän bu serginiň we maksadynyň uly üstünlükleri beslenmegini tüýsürekden ardy edýän. Bugun garaşdyr ösüşiň 29 ýyllyk toýuny toýlayan hemişelik beýtarap Türkmenistan döwletimiz dünýäniň saglyşykly ösýän ýurtlarynyň hataryny öňdäki ordulara eýlemek bilen ösen tehnologiýalary, innovasiýalar esaslanýan, ýokary depkinler bilen ösýän, döwletli tutumlaryň dawarlanýan watan hökümine tanalýar. Sewit we dünýä ýurtlarynyň awadançylygyny gönükdirilen başlangyçlarymyz halkara jemgyýetçiligini uly gollaw tapýar. Hemde Türkmenistan döwletimiziň dünýä ýüzündäki awraýyny barha belende götürýär. Ata watanymyzyň ykdysady ösüşiniň täze belentliklere çykmagy bilen halkymyzyň durmuş üçinçiligi, ýaşaýyş derejesiniň barha ýokurlanýar. Çünki Türkmenistanyň ykdysadynyň hemme uğurlaryny üstünlükli amalaşdyrylýan özgertmeler, gazanlýan ösüşler, ýetilýän belen sepkitler bir maksady. Halkymyzyň ýaşaýyş durmuş şertleriniň dünýäniň ösen ýurtlarynyň derejesinde üpçün edilmegine gönükdirilendir. Edil watandaşlar, biniýady berkden tutulan berkarar döwletimiziň miýzemezliginiň, halkymyzyň agzybirligini hemde jewitliginiň aýdyň nişany bolan mukaddes garaşdyrmyz türkmen halkyny uly ösüşlere ýetirdi. Taryhy nukdaý nazardan uzak bolmadyk döwürde ýurdumyz 100 ýyllyklara barbar ýol geçdi. Ähli uğurlarda düýpli özgertmeler amala aşyrylyp, belen sepkitler ýetirildi. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadyny östirmek maksatnamasynyň üstünlükli durmuşa geçirmegi netijesinde giňerim bilen gurulyp işe gerdilýän häzirki zamanyň öseni talaplaryna laýyk gelýän kärhanlar, olarda öndürilýän ýokary hilli ekologiýa taýdan arasy bätişi ukyply önümlerimiz bugun halkara bazarlaryna barha giň orun alýar. Bu bolsa milli ykdysadyýetimiziň hasam putulanmagyny, ýurdumyzyň ýylatynyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň ýokurlanmagyny oňuýun täsirini ýetirýär. Ýurdumyzyň ähli künjeklerini durmuş maksatly döwrewap binalaryň, ähli amatliklar bolan ýaşaýyş jaýlarynyň, çağlar baglarynyň, bilim terbiýeçilik, saglyk goraýyş edarlarynyň,
öpçünçülük ulgamynyň desgalarynyň gurulyp, halkyň hyzmatyna berilmegi bolsa, döwlet adam üçindir diýen ýörülgämiziň iş ýüzünde amala aşyrylýanyny aýdyň şaýatlyk edýär. Şoň üçin bugün ulu davara bilen geçilýän Sergi öz garaşsyzlygynyň 29 ýyllyk toýuny bayram edýän berkarar döwletimiziň milli ykdysadyýetyň dürli pudoklaryna gadanyň üstünlükleriniň, gowunyrjy sepkitleriniň nesillerimiziň bagtyar zamanada sagdyn bedenli, bilimli, ýaşlar bolup ýetişmek ugruna alyp barýan işlerimiziň netijesinde halkymyzyň ýeten beýik derejesiniň aýdyň beýany boldy. Biz ykdysady özgertmeleriň ýoly bilen ýurdumyzyň önemli ösüşini öpüşün etmek ugruna mundan beýlägen möhüm işler durmuşa geçirer. Berkarar döwletimizi mundan beýlägen güýçli depkini ösürmek, aty watanymyzy dünýäniň kuwatly döwletleriniň birine öwürmek ugrundaky işlerimizi üstünlükli dowam ederiz. Hormatly dawra atnaşylar, edit watandaşlar. Aty watanymyzyň beýik geljegini aňladýan mukaddes garaşlymyz döwletimiziň berkararlygynyň, halkymyzyň agdybirligini hemde jewsliginiň, ykdysady we durmuş taýdan ötüşlerimiziň meýzemet binýady bolup durýar. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne biziň parahatçylygy, dörejiligi, ötüşe gönüktirilen içeri we daşary siýasatymyz, döwlet, halk, umumy adamdat bekwitli beýik işlerimiz we düýp özgertmelerimiz beýik makfady. Garaşly döwletimizi hemme tarapdan sağlaşyk ösürmäge, hemde mehriban halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesini hasam gowlandyrmaga gönüktirilendir. Dawra bilen açylyp öz işine başlayan giň meşhurly şäherlerim ýurdumyzyň dürli ugurlarda, ykdysady pudoklarda we durmuş üçinçiliginiň ulgamlaryny gadanan sepkitleri bilen giňden tanışmagy mümkinçilikderidir. Hormatly adamlar, size Türkmenistanyň ykdysady üstünlükleriniň, Türkmenistanyň garaşsyzlyk gününiň 29 ýyllyk bayramyna başlanan sergisiniň we sanly ykdysady ötüşüň möhüm ugratly ilmi amalymatlygynyň öz işine başlamak bilen ýene-de bir gedek tüýsürekden gutlaýan. Siziň her biriňizde berkçan saglyk, uzak ömür, berkarar watanymyzyň meýzemeligi we pajarlap ösme ugruna alyp barýan işleriňizi ul üstünlükler ardy edýän Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow. Türkmenistan bilen Ukrainanyň daşary işleri ministrleriniň arasynda video maslahat geçirildi. Duşuň dowamyny iki tarapdan gün tertibiniň meseleleri boýunça pikir alşyldy. Duşukda iki ýurdun arasynaky syýasy diplomatik gepleşikliň derejetine gararly. Taraplar hökümet aragatnaşyklarynyň ilerledilmegine ýokary derejedäki duşuklaryň möhüm orny barada aýtdylar. Şeýle hem iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň şertnamalaryň hukuk binýadynyň berkidilmeginiň zerurdygy bellenildi. İki ýurdun daşary syýasy idaralarynyň arasynda duşuklaryň ýygydarly geçirilgäni barada aýdyp, halkara gün tertibiniň bir näçe meselesine bolan garaýyşlaryň bir meňdeşdigini aýtarly. Halkara guramalarynyň ilkinji nowbatda Birleşen Milletler Guramasynyň çäklerindäki özara hereketliň ýokary derejesi barada aýdyldy. Taraplar Türkmenistanyň Ukraina arasynaky feodal ykdysady gatnaşyklary bilen bagly meseleleri aralyp maslahatlaşdylar. Geçirilen gepleşikliň netijeleri boýunça taraplar Türkmenistanyň daşary işler ministrliginiň we Ukraina daşary işler ministrliginiň arasynda 2020-2021 ýyllar üçin hyzmatdaşlyk etmek maksatnamasyna gol çekdiler. Şanly garaşdyrmamyzyň 29 ýyllyk bayramçylygynyň öňýanyny hormat prezidentimiň täze neşir edilen Türkmeniň döwletlik ýörgüt atly ajaýyp kitabynyň halkymyzyň eline gowuşmagy Mar welaýatynyň bagtyar raýatlarynyň kalbynyda çuňur begenç buýsanç duýgusyny öretdi. Welaýatyň şäherlerini, etraplaryny, idary karhanlaryny, ýokary we ýürüýti orta kunär okum mekdeplerini Gahrman Arkadamyzyň jowhur paýgasyndan dören täze kitabynyň tanışdyryş dawarlary ýokary ruh bilenligi ösenýär. Mar welaýaty häkimliginiň guramagyna welaýatyň Oğuzhan etrawynyň medeniýet öýünde Gahrman Arkadamyzyň Türkmeniň döwletlilik ýörelgesi atly täze eseriniň tanışdyryş dawarasy geçirilip, ol ýokary ruh bilenligi işen häsiýeti boldy. Tanışdyryş dawaratyna welaýatyň jeňmeçil guramalarynyň ýollaşçylary, bilim, saglyk, medeniýet ulgamlarynyň işgärleri, Türkmenistanyň mejlisiniň deputatlary, ýaşul netliň wekilleri gatnaşdylar. Dawarada çykyş edenler hormatly Arkadamyzyň 12 bölümden ibarat bu gymmatly kitabynyň ýokary çeperçiligi dogrutyna giňden durup geçip, öz bagtyar raýatlaryny ençeme kitaby sowgat beren. Gahrman Arkadamyzyň dörejilik ussatlygy barada öwran nytap bellediler. Çünki halkymyzyň geçmişini, ähli ugurlarda belent ötüşlen gadanlayan döwrü bolan şu günümizde geljegmede şöklendirýän bu eseri okan her bir adam täze kitabyň terbiýeçilik ähmiýetiniň hem ören ullugyna göz ýetirýär. 5000 ýyllyk şöhratly geçmiş taryhy bolan halkymyzyň watanyny zähmeti söýmek, edep ekramlyk, halallyk, pesbällik babatynaky döwletlilik ýörelgeleri kitabyň ähli bölümleriniň içinden ýerşargaç bolup geçýär.
Şol gymmatly öwüt ünnöwler, edim gylymlar, Mähriban arkadaşymyzyň türkmeniň döwletlilik ýörelgesi atly kitabyna halk pekimleriniň rowaýatlaryň tymsalyň üstü bilen gyzykly we çeper beýan edilýär. Saglyk jemgyçilik gymmatlygy bolmak bilen döwletiň ötüşleriniň esasy kesgitlejidi hökmünde häsiýetlendirilýär. Adamlaryň durmuşy gönden göne olaň saglygy bilen baglanyşyklydyr. Saglyk baradaky alada ömrüň baradaky aladadyr. Gahrman arkadaşymyzyň täze kitabynyň Saglyk awatlyk diýen bölüminden alynan bu jümlelerde hormatly arkadaşymyzyň öz ýezid halkynyň saglygy barada diýen taýdy tagallalary bütün aýdynlyk bilen öz beýany tapypdyr diýip tanışdyrys tabaratyna çykyş edenler bellediler. Gahrman arkadaşymyzyň halkymyzyň ata-baba gelýän döwletlilik ýörelgeleriniň bagtyarlyk zamanamyzda da dowamatdylygyny ýokary çeperçilik bilen beýan etýän bu täze kitaby ýaş neslimede watan söýjülük, zähmet-söýerlik ruhuny terbiýelemekde gymmatly gollanma bolup, bagtyar raýatlarymyzyň ýan kitabyny öwürler. Täze kitabyň tanışdyrys tabaratyna çykyş edenler döwletimiziň baky bitaraplygynyň şanly 25 ýyllyk bayramçylygynyň bellenjek ýylyny halkymyza şeýle gymmatly kitap peşkeş beren Mähriban arkadaşymyzyň adyna alkyş we hoşallyk sözlerini aýtdylar. Hormatly anlarny bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryna we paýtagtymyz Aşgabatda 18 sentýabrda saat 20-den 19 sentýabrda saat 20-de boljak wagt barada Türkmenistanyň Huwa maglumaty gulugynyň berýän habar bilen tanışalyň. Balkan welaýatyny ütkäp durýan bulutly hawa bolup gün nordan tiýde sekundda 9-14 metre ýetýän şemal üfer. Hawa gijetine 17-20 gradus, gündüzüne 30-35 gradus, kenarky taraplaryna bolsa 24-29 gradus maýly bolar. Ahal welaýatyny azken bulutly hawa bolup gün nordan tiýde sekundda 8-13 metr, kaýerlerine 15 metreçe ýetýän şemal üfer. Hawa gijetine 12-17 gradus, gündüzüne 28-33 gradus maýly bolar. Mary welaýatyny az bulutly hawa bolup gün nordan tiýde sekundda 8-13 metre ýetýän şemal üfer. Hawa gijetine 10-15 gradus, gündüzüne 26-31 gradus maýly bolar. Lewap welaýatyny az bulutly hawa bolup gün nordan tiýde sekundda 8-13 metre ýetýän şemal üfer. Hawa gijetine 10-15 gradus, gündüzüne 26-31 gradus maýly bolar. Daşowd welaýatyny ütkäp durýan bulutly hawa bolup gün nordan tiýde sekundda 8-13 metr, kaýerlerine 15 metreçe ýetýän şemal üfer. Hawa gijetine 10-15 gradus, gündüzüne 24-29 gradus maýly bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda az bulutly hawa bolup gün nordan tiýde sekundda 10-12 metre ýetýän şemal üfer. Hawa gijetine 15-17 gradus, gündüzüne 30-32 gradus maýly bolar. Şeýle-de ýurdumyz boýunça sentýabr aýynyň 19-nda magnit hadisasynyň gowşok täsirde saklanmagyny arşylýar. Edit watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölejikleriniň möşüriniň kadadan 14 götürüm artma bilen baglanyşykly. Howa şertleriniň adam bedeni ýetirýän oňoýsuz täsirlerini öňüne almak üçin agyz burun örtüklerini ulanma maslahat berýär. Mähriban edişler. Bu düzgünleri berja etseňiz, ýylyň istenip basyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mähriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşmedi jemleýäs. Berkarar döwletimiziň batýarlyk döwrüni aty watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda tüşeretsenýär. Ýakly tüşen özüni bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş sag bolun ederler.